hareketinin maksadı şu Türkmenistan'a Sapar Murat Niyazov döwründen gelýän diktator rejimini alyp barýan jinayatlary bilen saklamak we şo ýerdäki halklara demokratiýa getirmek, Türkmen halkynda däldiňe bir şu Türkmenistanda ýaşaýan ähli halklara demokratiýa getirmek we Türkmenistanyň bundan öýlek ýaşaşyny uly derejege götürmek. Bu hareketin zerurluğu ýönkü liderimiz Abdukuliýewiň aradan çykyp şonuň alyp barýan siýasatynyň ýerine ýetmedigi we onuň öňüne goýan maksadynyň Türkmen halkyny azad etmek üçin ýerine ýetirilmedigi şu datlardan şu biziň şoňky hareketimiz zerur dowam etdirmek gerek. Bizim hareketimizin tapawutlanýan tarapy beýleki daşargutlaky Türkmen opozisiýalary bilen deňeşdirende bu bir adamyň goýan ýoly Abdukuliýewiň biz şonu dowam etýäs. Biz öz başdak tapawutlanjak bolup parti döredemizok. Biz abdagan goýan ýolyny dowam etmekçi şoň goýan Türkmen halky üçin, Türkmen halkynyň azatlygy üçin şol Türkmenistanaky bolup geçýän jinayatlar var, şol häkimetliň edýän jinayatlarlyklary, günäsiz adamlar basmak, adamlaryň öýlerini ýykmak, adamlaryň elinden emnäklerini almak we adamlaryň her ýagdaýda, her pudokda mesele çözjek bolanyny para tölemeli bolýar. Hiç adam arkaýyn ýaşap bilen